gördüm, ürküp gelmiş gülzarına. Haysi bağım bilbilsen, haysi bakcanım narına. Kurban bulur beni ödüne, şeker edilmiş sözüne. Doğamak baksadım onun yüzüne, gözüm doymadı didarına. Kurban bulur beni ödüne, şeker edilmiş sözüne. Doğamak baksadım onun yüzüne, gözüm doymaz didarına. Yüzü ayda şulosalar, husnu belekte parçalar. Yarım yarım kaçan gelir, barsam derya kenarında. Kurban bulur beni ödüne, şeker edilmiş sözüne. Doğamak baksadım onun yüzüne, gözüm doymadı didarına. Kurban bulur beni ödüne, şeker edilmiş sözüne. Doğamak baksadım onun yüzüne, gözüm doymadı didarına. La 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 la. Kurban bulur beni ödüne, şeker edilmiş sözüne. Doğamak baksadım onun yüzüne, gözüm doymadı didarına. Hey hey hey. Assalamu alaikum mehman adamlar. Arsal bereketli ojaqlarymyza agdy birlik, bagtyrlyk dilek edip, ýyldızlaryň zehin mäsaşgatly gepleşigimiň 6-njy tanyny siziň dikkatiňize ödürleýäs. Gepleşigi ýurdumyzda meşhur Akkepler Video Studiosy ýadgaýçylýar. Gepleşigiň bugünkü mehmanlary bolsa, biziň meşhur aýdymçylarymyz Mekan Şalmedow hem de Firuza Roziýewa. Mekan, Firuza gepleşige hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hoş bulduk. İlk bilene şu gepleşige çakylyp kabul edip gelenim üçin gülsüz beş koýarmaly. Täbi edebiyatda bilen düzme ýazanda edebiyat mugallymy, türkmen dili edebiyat mugallymy barlap bolandan soň 5 meselem eger mazmuny bolsa. Soň drop koýanlarda ilimden nimeni koýanlar. Harp ýarmy şu ölçüde 2 baha koýan. Şoň üçin şu gepleşigi kabul edip, çakylyp, kabul edip gepleşige gelen üçin, mertliňi, batyrlygyny üçin size 5 koýan,
biliminde orta bilim okuyalım näçe koyulan onu biler. İlk ölen mehman adamlar gepleşige gatnaşýanlar hakynda gysgaça maglumaty ýetirmekçi. Benim meşhur aydymçymyz Firuza Roziýewa 1985-nji ýylyň 8-nji noýabrynda Türkmenaba şäherinde dünýä ýenýär. Maşgalada jemi 2 dogan, bir gyýt bir oglan, öz maşgalada ulusy Türkmenabatdaky 40-njy orta mektebi tamamlaýar. Türkmen Halk Hojuluk Institutuny 2006-njy ýylda ykdysaçy hünär boýunça tamamlaýar. Benim meşhur aydymçymyz Mekan Şalmedow 1985-nji ýylyň 25-nji fevralynda Aşgabatda dogulýar. Maşgalada jemi 5 şagy, 3 oglan, 2 gyýt, öz maşgalada körpezi. Aşgabat şäherindäki 20-nji mektebi tamamlaýar, öz maşgalaly 2 ogly bar. Ular gaýtgaça maglumat, indi Firuza Serhat bolýan aydymyna iş berýär şunlar. Dörejülüň hakynda, şu aydymsa ýoluny başlaýjyň hakynda gaýtgaça maglumat dinleýijilere ýetir. Başlaýjym hakynda aýdyp başlasam. Aýdyp bolýan. Aýdyp bolýar. Asıl ilki kino düşüp başladym. Aýdyp kino. Geç törüme gelinjan diýip bir kino Türkmenabadyna çağırdylar meni. Türkmenabad. Hawa, glawly. Näçe ýylla? 2008'de. 2008'de başrol. Asıl men sunugoda şey dip girdim. Onuň ol kino bir sebäp boýunça ýatyrly. Bilemok näme sebäp boýunça. Onuň bir açyk wagt geçen soň, bir ay geçen soň men öz klipde özümü gördüm. Men şo kinodaky klipimizi Mekan Baýjaýewiň aýdymyna bir açyk ulanypdyrlar, ondan gördüm. 2008-nji ýylyň guruldy. Hawa. 2006-njy ýylda ýam Halk Hojuluk Institutuny tamamlap. Hawa tamam. 2 ýyl diplom üçin tejribe işini geçirdim. Elbette hawa geçirdim. İşledim. Nerede işledim? Lewapda. Lewap olaýdym. Bankda işledim. Ondan soň gelip Aşgabatda kino düşdüm. Kino düşürdiler hawa. Ondan soň meni şo kinodaky işleş beren operatorlar bilen gowgatlaşyp dostlaşdyk. Ondan olar maňa ikän meni aýdyma itdiler. Aýdym. Kino bolmady ýöne bu zatdan sen galma, sen başararsın, sen näme zadyň gowy, biz şonu isleýäs, görürsimiz gelýär diýip meni itdiler. Şeýle meni studiýa ekitdiler, hawa dostum. Aýdyma başladym diýseňem bolar 2010-njy ýylda. Ondan men aýdyma başlamda toýa çykmak niýetimde ýokdy. Sebäbi men o zatlary opdum ýok düşünemem. Şeýle özüň üçin. Hawa oglanjygym öýlendi. Olam toýumyza aýdym kömek etdi. Ondan men olaryň toýuna bir aýdym işläp berdim. Kolye Yakimowyň işläp berdim. Ol aýdym üçin men oglanjygym $1000 bayrak berdi. Sağ ol Tanrı alkasın. Bulum men ödüne çekdi diýene. Hawa söndürdi hawa şeýdi. Toýda aýdym aýdyp gördüm. Oň üçin hem ýürüt aýdymlary işledip, öz aýdymlary işledip. Süýtdüş oglan. Süýtdüş oglanjygym öýlendi. Oglanjygym öýlenende sana $1000 berdi aýdym üçin. Hawa, bir ýaşlar üçin oňdan aýdym. Oglanjygym bar eken. Ay, dogany olar üçin men ýürüt aýdym düzdüm. Elbetde beğendiler, haladylar. Kstati YouTube'da da bar şol aýdym. Baht güni diýip. Baht güni. Hawa. Ay şo wagtlar çykar. Birinji ömrümde birinji tapar çykyş edip gören yerim. Altın ýylda. Ana şonu şey edip aýdyma başladym, şeýdem toýlara çykyp başladym. Şo toýdan bir meni gördü, halady, ikinji toýa çağırdy, ondan soň gitdi. Toy. 2010-njy ýylda. Ha, elbette. Onda çağırykda aýdymsada höwürdim. Aýdymçy bolar kiremeden wagtym. Hiç açan. Näçe pişirim var öýde? 2 saat pişirim. 2 saat pişirim var. Ýok, pişikler gowurýarmyn diýe Instagram takypynda paýlaşýan. Onuň üçin aýdyn Instagram aşyk pişik. Pişikler üçin aýratyn Instagram takypynda aşyk. Sebäbi köşk hereketler. Ama da ne diýip boldy gucuklar ýadylar. Aýba boldy. Ýa, gucuklar anti fanat bolar da gucuklar. Bolýar. Bundan beri ama sınırlarda o diyor. Serhat Akbol'un aydın ne yaptı orada olur? Söylediler abi. Serhat Akbol'un aydın biz ilki soha bir muzikant bilen birinci safar ömrümde iş gördüm. Oğlum bilen oturduk onun men isteşim ýalak sady ýatyp bilýär. Men molodёжrak böyle diskoteşrak sadlara ýakyn. Men ýürügüm. Onu men lirika ken olar bilen argatnaşym ýok diýsem bolar. Yani molodёжlaryň haly ýa maşina dinleýän aýdymlar esasy işi ýa.
Ona şonu iş yapdyrkan Süleyman Esbiter kömek etdi. Hengini zady sözünü ýazmana. Şonu bir çyrajyk zat bir saňa ýazasym gelýär diýdim. Menim şonu isleýän diýdim, ýazyp ber diýdim ona. Şolary ýazdyrdy. Elbetde köp adam üçin baş her hilek many berýär. O sözler tam seresap bol. Aslında ähli ýyldızlary getirsen, hemme daglary ýatyrsan, bar baglary goparsan, şonu belki men ýüregime ýetersin diýär. Ol uje nämen anladyar? Hiç içe ýüregime ýetmersin diýme anladyar. Yine kıyamet maşallah yetip baracak diyen adam. Sonra Belki da. Böyle ya. Ondan başka ne aydımlarım var? Kän aydymlam bar. Elbetde men köp aydymlam. Men durmuşum bilen bagly. Sebäbi men bir zada düşündüm. Bir yalan aydymyny çıkarmakam kynçylyklar kän boldy. Hemme aydymçyda da bolýar men düşünýän. Her kimde aydymçy diýilýän halk ejiz bolýar. Yürüjüg ejiz bolýar. Onuň köp zady kabul edip bilen, köp zatlary agyr geçirýär, köp zatlary sebäbi biz öwrenýäs. Biz bir açyk lälik bolýas, bir muştaklarymyz lälik edýär, odan sözler diýär, ona öwrenýäs. Köp Kim odan sözlerde araratyn erbet sözler. Şon diýär, onuň erbet sözleri kän kabul edip bolanok. Elbette diýerler ünsürme rad etme o zatlara da ünsürmen bolanok. Elbette ünsürýäs. Kimçilikler düzetjek bolýas öňe. Käbirleri gaty jistok ki diýerler kimçiligiňe basýarlar. Onam düzetjek bolýar. Ýani bizde näme edeli? Biz başga imitden başa çykalgamyz ýok da. Meselem men diňe imitden çykarýar, lezzet alýar. Onun şolatlardan ýa ip semreýän, ona indi gepleşdi. Sen kelerek gaharyn gelem aty ýa. Diňe iýen. Da, iýmany gowarýan. Gaharyn kän gelýärmi? Bişirmäle de gowarýan. Soňky dörken gaharlany men diýem. Hawa. Ýani bilemok. Aydymlara geçelim. Awopşim kynçylyklardan geçtim. Ana ýanky yalan aydymy aýtdym. Kynçylyklar gitdi. Men düşündüm. Haçanda men bir zady bolanok da şolat. Şo bolmaýan zady aydyma geçirsem, şo geçip gidýär. Onuň gowlaşyk başlaýar. Ben ne bilemok ýa diýilýär, dil doga diýilýär, dil doga. Şo aydymam şeýlem kadip pikir edýär. Kynçylyk diýenim ema owada ýaşaýandy. Yok, kynçylyk her hil kynçylyk bolup bilýär. Hukman owalykda da. Men pikir etdim, kynçylyk diýsem owada ýaşap, ýer bilen sagartagam malsaňa soň Baý sygyr sagmak beýçe problema da. şeýlem sagyrýarmy? Awa sag gördüm. Çöregem ýapyp gördüm. Elbetde men dewapda doldum. Bizde ejem kakam bize 3 aylyk kanykulda owa uradýady, halajet rawna uradýady, bizi agaç ýaýdy, agaçlardan almadat ýygyp ýokarlara zat edip çörekler ýapyp hemmedat öwredýärdi. Howlus men gaýtam gowarýan. Özüm saklasym mele öýüm bolsa, peşjaýym bolsa elbetde men sygyram saklajak goýnum, towgam, pişiklerim. Hayvançylar. Nedip orada gelecek ýanylar şunu gödöňde tutar. Eýem tutdy. Şeýlemi? Nedip orada her türlü öý hayvanlary saklar. Bar diýdi goýunlar, bar diýdi. Goýunlar bar diýdi. No elbetde ol saklar, goýun mende goýun nädip sadede saklar. Seredeýin. Ýa geçi zat orada geçi tagarsyň, geçi düýüp peýda diýär. Görürs. Tamam. Detmese bol. Ýa-da aýdymdan kim işleýär? Mekan Kakaýew. Mekan Kakaýew. İş yapýar. Ha. Mickey diýilýär internetde, Instagramda. Mickey Mickey ady bilen çykýar hawa. Doğru. Bundan beri amur üstüne gardı ödeyaz. Ha bolam. Mekan Şalmedov. Bizim yıllardan vehil bäsejga gepleşemedim. 4-nji sanyň baş gahrmany. Dörözülüň hakynda. Aýdym sada näp geldim. Dörözülüň hakynda şu mektep ýyllaryny aýdyp başladyk. Aýdym 8-nji 9-nji baka bir kiçiräk ýanky. Bir aýdym, 2 aýdym kiçiräk nemeler bolýardy. Ýanky kiçiräk вечер diýdi. Biriniň doglunyň ýyly. Ne şu zatlarda aýdyp başladyk. Ondan 2001-nji ýylda 1-nji ýerde ölümi toparýanladım. 2001-nji ýylda Maksat Eýüp çalıp başladı. 2001-nji ýylyň ahyrlarynda, 2002-nji ýylyň başlarynda Maksat Eýüp çalýardy ýanynda, o da ökde sadandan. Kerim Urwan Aliýewiň ýanynda çaldy. O gaty ökde sadandan. Ondan şuna
aydımda eyle olmalı, beyle olmalı, ne şeyle onun öydü şu tanrı geçerler, repetice diye şey boşluktan aydımlar verip gitti onun. İlkinç halifam. İlkinci halifam şu maksat diysem oluyor, berdim raçan neyf 2003. yılda yanıma toparma geçti. Son ondan şuma kendi adı berdim raçan neyf. Aydımda ne elip olmalı, ne hilaytmalı, ne Esasen Nur Muhammed Mireyf'in aydımdan ne diyor? Gayvana halifam. Gayvana halifamam şeyle halifam diysem oluyor. Keva toydu onunla göründü ya gayret yönetimde. Bir aydiyan zatlar var, biz şun ürcüdü bediyedik de kiçilerden beyle aytmalılar, beyle gıygılmalılar. Senin şu tane şey etmegin, beytmegin, ikiye kötüdür diğer biz düşün şu doğru kandat koyatlar. O birinci gerek men şu Nur Muhammed Mireyf'in yanına var. Aydımda şu oğlunlar ekittiler de halifede aydıp durun. Şoň bilen salamlaşandy, şoň ellen mikrofonda menem aytdım diýip dogry aýtsam bir kunýaty bilmedim. Tuğra. Gözümde üýtgeç halifetde ol. On sesi hiç adam ýadadan hakda. Onu gowaýdymlar aýdýar, aýdymda sözlerim oý. On ýolunyň gatken oglanlar aýtdy. Onun öz ýollaryny saýlap şeýle. Haji Ahmed familki şu adam aýdýar o halifam aýdymlar. Başga da oglanlar aýdýar. Rahman kendi olanlaraydı. Rahman olaydı. Fergepleşti fikir benim kan adamdan üretmen. Men doğru oğlan. Ondan indi häzirni bir özüm meni ul meşgul etdim. Öz muştoklarım var, öz sadanlar toparım var. Bu da şükür ilgün formatlap çağırya, ne gepleşige gatnaşdyp jaňa demde lewap kuratynda toyda diýdim. Ne genetik boda gelýän şonda ýa-da gelýän, dogrymy? Indi öz aýdymdan barmy ýa şunu halifam mesela Aýdyr ilkine çykaran aýdymnamda 2005-nji ýylda Bahar Zanip aýdym çykardy. O da o meşgullyk etdi. Soň barynda yalanmy, bize ne boldy janym, ine şu öz aýdymnamda täze var. Saatlaryny belli bir saatlarına bilen kompozitörlerini işleşýänmi? Belli bir kän araşdyrma sana edýdim, mane sabarty hyfyat berdi. O yok diýme maňa. Olam sabarty şon düzenlen benim ýanymda oturýardym, şutak şu dedi beýdi. Öz aýtdy da olaýdym. Öte diýjek bolýan, tomoşaçylar o ýahtata bolýanlarym aýdymçy, ol aýdymy ýerine ýetirji. Aýdymçy kompozitör däl. Aýdymy düzmeli adam, aýdymy sadyny bir kompozitör ýazmaly, sözüni bir şair ýazmaly. Mesela diýjek bolýanym, eger aýdymçy öz aýdym sadyny başykýan bolsa, ona ýeter zat ýok. Ne mesela şu ne hilet bolýan, men sadyny başym çykanakda. Ýöne bir kısan nota bilýän, ýöne men sady işläp bilýän oğlan, ýa sady bilýän oğlan. Ýöne bir aňyrdan gelende bir Huda tarapy hen bilen bile gelýän şu Bahar Zandat men hen bilen bile gelen aýdymlar da ýene bu bağlarda var. Bahar pasy var. Kän aýdymlar var şoňlarla. Hen gelýär. Ondan sonra ýolga gidip barýarsaň ýazyp ya öýde kän birden gelýär, ýa telefona bir ýerik belle. Ya bir aýdyp ýalňyz garp bilen barp studioda şu hen geldi, şunu ýitirmän ýa-da o käwat geldi ikinji gede gaýtaran başga ýene bolup durur. Gelen wagty ýazmaly. Gelen wagty ýazmaly, onu şeýdip dörýär aýdym. Şahirlerde de şoňlar ýa-da Kerim ağa pahir, giýje de bir fitr gelse kelletine. Bir ýerik bellemese diýe, ertedi ýagyndan çykýar da. Orada töwerewne depter bilen galam moýýar. Şu depter galam ýok badym şu diýwara çykyp belleýär diýerler. Şeýtmeden. Şoňlar, benim meselem şahirde. Ýöne keman gelen wagty onu saklap bolany, şo wagtda da. Ýazmasam bolany. Ondan meselem menemle çeper okuyjy, men şahirlerin goşularyny okuyan. Käýär özüm eger onlar gelse, onu goşgun diýýän. Ýöne men şahirler. Idi şoňlar sizem kompozitörden, aýdymçy, ýöne ýa-da hen gelse, gelýär da onun soň ýanky sahab niçeden dedi. Şutaýy şeýse gowulman, şutaýy sebäden onu ilki ýazmakan, gelmäkä gözüňe berýär da. Şutaýy şeýle akordeon ise, ýa bärini orkestr ise, ýa bärini boş ritim edip ýanky
dipçön orkuzdu. Yaştak bir ütköşük bir sesle barda çalırsan. Şu gözün öyle döndüm on sağdan düşündürüyorum on alışıp bitsem ondan sonra aydın dörüyede. Mümkin bolsa men hem aýdan öz pikirimi. Men ýa aýdyma başlan wagtym. Onuň bizim muzikantlaryň ýanyna barýas. Sağdanlaryň ýanyna barýas. Sağdanlaryň ýanyna barýas. Olen O sağdanlaryň aranjировщик. Elbetde. Bizden eken tanalymyz ok. Onuň uly kompozitorlaryň ýanyna biz baryp bilemiz ok, elbetde ýetip bilemiz ok. Onuň biz baramyzda bize diýerler. Hani ber aýdym işläp bereli. Ay özüm döredesim belada başta dogrymy aýdym. Oňa kan wagtymyz ýok. Ay bolya getirsene bir saat biz şoň işläp bere. Ana ogurlyk aýdym var. Başta şeýdip başlady. Elbetde men mekanka kaýfa duşup aftersk aýdymlara dolu geçip uğradym. Sebäbi ol oglan çyn ýürek bilen aftersk aýdymlary işýär. Näme de bolsa da biz döredýär. Elbetde biz dinleýäs, şol aýdym bir aýdym haladyk dinleýäs. Men şoň ters tarapy dälenim. Asyl şoň hengem del, sadam del, ýöne prosto duýgusuna alýas, öz duýgularymyzy goşup aýdýar şol aýdymda. Şu wagtdan beýlerde işe uğradyk. Sadan ama o sözüne ama diňe duýgusuna. Ýok, diňe duýgy sady sözi ýok. Näle düşünmeli o duýgusuna? No, bir aýdym ilham alýan bir aýdymda. Edil şol aýdymyň sözüm ýok, sadam ýok, ýöne ilham alýan, onuň oturup davay ritm goşup göreli. Näle ritm? Aş ritm. Adaway şonu 110 temp, 120 temp. Plany tempa geçirip göreli. Hani üstüne solo çalyp göreli. On edýäs, on edi. Ay, wopşym şoňa görä işläp edýäs. Asyl bir aýdymdan ilham alýas, ýöne düýbünden başgalat bolup gidýär-de. Biz ogurlarymyz ok, DJ Kolyanım ýöne şeýdip mekanka kaýfa duşdum. Şol realjak aýdymlary işledim. Diýsem bolýar. Endiden belek biz tanalýas, elbetde biz kompozitorlar bilen işleşip bilýäs. Nölen şey diýerler-de. Mekan Diňe biz günäkär däliýek. şolun günä diýämi? Ýok, bar. Sağdanlar hakynda. Sağdanlar. Kompozitor şu aýdym düzýän kompozitor barmy? Ya şu Recep. Ben baryp gördüm Recep. Men olara diýem ok. Ýaşly kompozitorlara diýem ok. Şu wagtda ýaş oglanlar bir ýaşdan gowurajak aýdymlar döredip. Mesela Sadyk kiminki diýen Bayram Nowatovunky diýerler. Ya Nowat Ödünýadowunky diýerler. Şonuň adlaryny köp eşdiýär. Mekan Kakaýevunky diýerler. Omar Igamov bar. Barmy? Onu tügölüm aýdym döre diýerler. Awa. Ýöne aýdym diýilýände bara ýanky görýänmi? Özüne goloýrak. Ol hemmeksi bir her döwrüň aýdan atda. Hemmeksi. Men kompozitor ödüne goloýaydym. Diýär. Ödüne goloýaydym diýär. Men şu şolany diýen aýdym bokurdak, kynrak bolýan mysal üçin men aýdym. Sen stilim däl. Men ýolum däl. Döwre görä. Türkmençerak ýanky şu türkmenen şu hindiler goloýrakdyr. Oturup pikirles. Söyleme. Yok, hindi. Yok, näme Bayramhan Türkmen? Yok, hindi hen goloýrakdyr şo. Görýän Bayramhanym hindi paşasynyň Ulluhan maslahatçysy weziri bolan. Onuň şuny bir okudum, kiçirak men ýöne gaty ýer okudum. Ýanky halky şonu özüne paşa etdi. Sebäbi kanunlar çykarýan adam şu Ulluhan ornu varken Bayramhan menen maslahatlaşýarken han näke. Onu ham tanıýarken. Han derejede. Onu han derejede ýetip şoň halkyň saýdy. Bilemek şondan ýanky Nurzanyň Malipan aýdymlary hindi hengine kakýada köp. Mesela mene bunça şol gözüň ýary men diýene. Bobby kina filminde da ham tum. Ben şu aýdym ýaş oglan kan tekip bemkede garalan mı tam dediýärdiň şol aýdym. Şol aýdym Nur Bahyryň aýdymlary aýdyrsa biz duramadyk. Pagtada goçu meýdanlaryna tanysynlar. Şondan diýjek bolýan şol ýanky ganyňa, ýüregiňe, damaryňa degmese şu wagt italyan aýdym alyp şeýip aýtsan sen tan etmersiň. Ýanky tünten boly tan etdir. Durda hindi. Ya olur bizden ya biz ordan näme bir hil taryhy bilmeýärler. Hawa, näme şu adam Şahrukan teýde kinosyna sen bir kıtan aýdymdan aýdypdyr diýär. Men diýär Nurfat berdim. Ýöne köpüsi Sökotçumaýew bilen Eldar Ahmetowdan alýar. Ýöne bara hiç ýurdan bizim ýurt ýalak
aydımçıları yoktur. Hem Türk aýdýas, hem özbek aýdýas, hem türkmen aýdýas, ors, inglis hemme dilem aýdýas. Şu bir zady bar. Universal. Aydımçam köpölýär. Alp barjam köpölýär. Bu näme anlady ya? Parahatçılık, Parahatçılık, erkinlik. Hiç kim sana aydım aytma diyen o. Evet. Hiç kim sana soruyor, gitme diyen o. Alada boldu aydymçan çıkmadan alıp barcan çıkmadan sağını Elbette. da çıkmadan. Şu himmelat qowulun nadymdan aydmaylar gelýär. Ha, şoň Şu üçin. parahatçılık bolmaly. Şuň alajaýyp döwrüň gadryny bilelim. Täze aydymlary döredölüyüm. Indi mekan Firuza bu gurrunlary näme üçin alydym? Gepleşige çağırıp jaňa demde iki ýyldam diýdiler. Üstümizden düşmejek borsam barjak diýdiler. Şoň üçin gepleşiň başlagadyny aratyjy alyp bardyk. Indi arkan düşdi. Anekdota geçýärse. O näme üçin ogurluk aýdýar? Men Ogurluk aýdy. menne 70% aydımdan özümki. 70%. Elbette. Galan 30% näme üçin aýdýar? Toy üçin. Toy üçin. Ne, Meselem o. Ya edip aýdýan aýdym bar. Meselen, Näme aýdym garaşa? men senden başka yok. Alacım yok. Alacım yok. Bulaydım bir duet edip aýtdyk täç bilen. Aha. Bilemok gaty ýüregime ýakyn boldy. Ana birden duet etdik. Anan aýda bay klip edeli, ana klip etdik şol aýdym. Boldy ha. Diňe şol aýdymmy? Yok. Onsoň Bar. Unut beni yaralama. Kalbini paralama. Şol aýdym действительно ýüregimde yarajyk bardy. Anan aýtdym. Şo yarany aýyrmak üçin. sen gatken yararlamy bejermek üçin aýdym döretdiň aýdymdan ama 70% şol öýren aýdymdan barda. Yok, ne yalan aýdymam bar. Oo. Ol men öz aýdymam. Oo. Yaralar aýdym. Anan Garawologlan täze çykardym. Olar ente klipe geçirmekçi şekilde klip. Anan Olam awtologda dinlenýän aýdymmy? evet, awa. Öýlemi? Garawologlan men güçin dağlan. Anan ýene täze bir aýdym. Toy üçin elbetde dinlemek üçin. Hana bugün keype, bolaýdyma keype. Mekan Salmanov. Sana ýekece towa. Paraleller näçe metrden ketişýärler? Paralel kesişenlerdir mi? O näçe şolar jaňa dilenler falan aýdym men. Yatırdım da men o. Söyleme. Öýdüm am. O nomadam beyni oýnaýar da neçe metrden ketişýär diýip oňa bir ütköşük sowal goýupsyňyz da. Bolmam ben. Paralel ketişýärmen diýen nokta neçe metrden diýip. O ketişýär diýdim. O goýada ýok diýdim. O üstünden şol. O ýa-ni duzak kala. Ýani gollamadyň diksan meýdeşlerde paralel diýýär diýdim man. Sen diýdim o iki tane meňdeşlerde diýem, o sen diýdim. O iki tane meňdeşlerde diýdim benim tüýjüne bilen şu iki tane tüýjü meňdeşler paralel mi diýdim. Doğru mu ýa-ni? Şeýle mädir gepleşik şu jaga diýerni. Nura, Nur Melat, eger mümkin bolsa reştormy şu jaga diýerni goýdum tomoşaçylara düşnükli bolar ýaly. Paralel näme da diýdi bilýärmi? Paralel neçe metrden geçişýärler. Öyle bilýärdim diýen burdun. Yok, senin motor birinci de geçýär. Paralel diýen söýdi bir eşitdiňmi? Paralel. Näme da paralel, näme da? Paralel näle Türkmençe ne düşünýär? Türkmençe düşünürmü, Rusça düşünür, tapada düşünüşün aýda paralel näme bolýar? Paralel ikrat da gatnaşyk paralel gatnaşyk. O iki zat. Şolar neçe metrden geçişýärler. Ne zat ýokçy mafilen döwran tapar, iki paralel mi? Yok, paraleller. Benim meňdeşlerim çana oldu paralel olýar. Bir meňde iki tane, ne zat iki tane, bir meňde tüýjalym şular paralel mi? Yine bir zat aýdym tomoşaçylara, özüm alımlaryň kandidaty oldum. Katın alımlaryň kandidaty doğru diými? Hawa. Aýdymlaryň kandidaty. Fizika, matematik alımlaryň kandidaty. Şoň oğlu bolmam paraleller bilmedim, doğru diými? Kakyn käýemedimi? Haýgat käýe. Näme diýdi? Käýe nokta. Näme diýdi? Gatqyn zora beripdirler sana diýdi. Jardan boldy, ýa degişýän. Aslında şu gepleşige gelenim üçin minnetdar.
dörejlik älemini üstünlüğü ardy we diýär täze aýdymlanma bilen hoş owalanma bilen Sizler begenip durun ýurdumyzda toý borsam şol toýlarda da sizin aýdymlanma ýanlanıp durgun. Indi sözümiz gowy bolmady ýaly. Mekan şanmaýdy. Bir tomoşaçylara ajaýyp aýdymlan bir ýerine ýerine ýetip beräýär. Näle aýdym aýtyp berje? bir täze bir aýdym ýaly. Goýnum çöktü ýaman. Şeýlemi? Sözler sady kimki? Sözleri bir özüniň koňulyna sady. Daşary urtdan sady. Sady şodurdan. Daşary. Soradım da ýetimden. Alajaktym. Ýetinden sonra bu men tanışym däl. Öyle Bitcoin'un bir diýen sözi bar. Ha, näme dikdir Bitcoin? Ýanky daşary urdaýdym bolsa, koňşuň aýdym bolsa 30% almana hakyň var. Bir, nire de ýazam bol? Ýazyk Bitcoin'un kanunyna ýazyk. Bitcoin aýdymyň ýanky perper diýilýär. Gaýtalamasyna degmän alanda başga ýeri nokta bar da mergenjan. Onun näçe milyon tane aýdym bar. Elbetde meňdeşe. Şalarak meňde da. Yani Bitcoin ýa-da bir Rus degişmedi ýa-da düşýär. Konservatoriýanyň soňky ýyl talibi ussulatyr diýär. Dost soruyor. Näme gaýgysy oturýarsyň diýdi. Ertir döwlet synagy. Mugallimden hökman bir saat ýazyp geldi diýär. Kompozit. Saat döredip geldi diýär. Näme çemlemek diýse diýär. Dost diňle diýär. Şol mugallimyň diýär. Öldüden saatlar bardyr diýär. Ol kompozitor, ady bildi kompozitor. Şoň haýsam bolsa bir saatyny al. Teflik bilen çalşan diýdi. Soňundan başyna öwürdipdir. Notan. Iyidi. Notan. Sarap. Iyidi. Şonu başlaýdy. Şonu başga saat bolar diýipdir onu. Dostçan beýdim gördüm onu Bitcoin'un saatları bolaýa diýdi. Öňe ýazypdyrdy. Onu näme? Ýanky täze döreden aýdymyň dinläýli tomoşaçylara ýetir. Çöktü yaman, göz yaş döktün yaman. Seni kuyfedin canım anan. Dime bana deli, köp görürsün heli. Vefadarım men senin yârin. Gönlüm çöktü yaman, göz yaş döktün yaman. Seni kuyfedin canım anan. Görürsün heli, vefadarım men senin yârin. Yer uçalı bile sev asmanına. Dünya çalar şapak, görünüp dur şapak. Sen yarmana gerek. Gel uçalı bile çalar şapak, görünüp dur şapak. Sen yarmana gerek.
Gel halas kerim sevgimin şemali. Dağlarda kıdaşlar, aranmayan başlar. Nereden bilsin bizim hanımız onu? Atma demin uzak, sevgi vurdu duzak. Gel halas kerim sevgimin şemali. Dağlarda kıdaşlar, aranmayan başlar. Nereden bilsin bizim hanımız onu? Yürü uçulu bile Sivas manına. Dünya şalara şapak, görünüp dur şapak. Sen yarmana gerek. Gel uçulu bile Sivas manına. Dünya şalara şapak, görünüp dur şapak. Sen yarmana gerek. Ter bağın açılın gülü sen. Şol bağın bile bulsun men. Şol bağların güzelliği bir. Bağlığımı boşlar kendime. Ah, ter bağın açılın gülü sen. Şol bağın bile bulsun men. Şol bağların güzelliği bir. Bağlığımı boşlar kendime. Merhaban adamlar, biz yılların zihin bäsleşigi adly gepleşigimiziň 6-nji birinji tapyryna başlaýas. Zenan maşaladan hormat kökünni ilki başlaýalar. Firuza, ilkinji sowal seň üçin şeýle. Meni özüme bilýärler, gepleşige gelmäkäňi aýtdym. Biziň etat seçmämiz, hormatly arkadaşlarymyň ajaýyp kitaplary diýdim. Aýdym sal hakyny berjek sowallarymyň köpüsi hormatly arkadaşlarymyň Ýyly döwlet gelir orta diýen kitabyny var. Geçen gepleşikde görürsüňiz, okudyk diýdiňiz o kitaby. Inni emäň bilýär, hormatly arkadaşlarym täze bir kitap ýazdy. O kitap halka hödürlerini, tanıştırılış davaralary geçirildi. Türkmen edýän bir näçe bilim milli baýlyklarymyz var. Şolaryň biri Türkmen Alaway itleri. Hormatly arkadaşlarymyň Türkmen Alaway adly kitabyny şeýle maglumat berilýär. 4000 ýyl mundan odul jaýlanan Alawaýyň istihananyň skelet diýmek, istihananyň 2003-nji ýylda tapylanyny barada hormatly arkadaşlarym şu kitabyny, ýani Türkmen Alawaý adly kitabyny aýdylýar. Şol Alawaýyň istihany 2003-nji ýylda tapylypdyr. Haýty ýadygarlyk toplumyndan tapylypdyr. Türkmenistanda ýerleşen Haýty ýadygarlykdan çykdy. 4 variant bar, şonuň haýdan moda bir dogry. A. Altyn depe, B. Kümüş depe, C. Paralı depe, D. Goňur depe. Haýdan moda bir dogry. Altyn depe, kümüş depe, paralı depe, goňur depe. Goňur depem kadik pikir edýän. Näçe beýle pikir edýän? Şo okak geçdim edýän şonu. Şo goňur depe ýadymda galdy. Goňur depe has bir gözüňe ilginç diýär. Elbetde. Altyn depede bolup biler, kümüş depede bolup biler, paralı depede bolup biler. Bilem ok kümüş depe diýip eşitmedim edýän. Altyn depe, goňur depe. Ya altyn depe ya da goňur depe diýär. Hawa. Haýsy anyk jogabyň altyn depeni ya da goňur depeni taýla. Altyn depe diýän. Altyn depe diýjekmi? Altyn depe. Şeýlelik bilen Firuza, sen ýeňiş galanyp bilmedin, goňur depe diýen bolsam ýeňiş galanardyň diýsem gynanarsyň, ýöne hakykatan sen ýeňiş galan altyn depe. Çyndan. Doğru. Ýürüyorum. Mekan Şalmedow, sana da hormatly arkadaşymyň täze kitabynyň Türkmen Alawaý adly kitabynyň bir soraw taýýarladym. Şol kitapda şeýle diýilýär. Goşa gurt darasy. Alawaý kim oňa gaýtagyl berip bilmese, beý onuň üçin ötülmesi hata. Bu ýagdaý serek bolýar, ýöne şonu namysdan ýana Alawaý planlady diýdik ki, 4 variant var.
Şunun haýsy dogry. A. Buyrugyny dişliýe, B. Tüýün dökýe, C. Meskenini taşlap gidýe, D. Özüne kast edýe. Bu bolýan ýagdaýda etaty türkmen alabaýlary näme goragçy etdi. Ol bizim öýümizden, ojamyzdan oraya kadim zamanlarda ata-babalarymyz şeýle bir yetişdiripdirler. Weparlyk babatda şo türkmen alabaýlarynyň öňüne geçiljek ýok eken. Bu goş diýenim çokon goşy. Möjük darata, yani gurt darata diýerler. Onu gora bilmese. Gora bilmese. Namus ediyen. Namus edýär. Namusdan ýa-da näme iş edýär? Ha, Şoğumaymasın. mene tüýün dökem kadip gidiyor. Näme tüýün dökdiler? Yo, mesken taşlak gidiyen. Mesken taşlak diýer diýjekler. Şey olur. Näme üçin özüne kast edýär o? Öyle kastet. Bara şu mesken taşladı öyle Ha, ne edip özüne? Söylem şonu taýlaýarmy? Şey variant taýlaýar. Şeylik bilen Mekan Şalmedow henem birinji tapyryň birinji towan bilme başardyň hakykatdan da goşa gurt darata oňa da alabaý. Şu küçük. Gaýtol berip bilmese, ol namus edip mesken taşlap edýär. Şoğun kap bak. Suyun mövcük çok. Zayla değil, onun meşgulünü şeylesi. Yönünü men itim tapamağa diýerler. Şondan men Şo kelle dağal. Şo kelle dağal. Da şonu itiyat da bir kısan goğucuklar son tapıp bolanak şonu. Şo namus edip Şo namus taşlap mesken edýär. taşlak. Birinji tapyryň ikinji towanna geçýär. İkinji towaly türkmen diliniň dürüst ýazylyş gada kanunlary barada. İkiňine degişler her haýtyňa da aýratyn towan. Firuza monitoryň söýmen haýş edýär. Şol ekranyna elbetde söýdünim 4 görnüşde ýazylyş ködürlenýär. Haýsy dürüst ýazylan. A. Elbette va bilen ýazylýar. Elbette. B. Elbette. C. Elbet. Kedeşdik D. Elbette. Elbette. Sebebi biz okuw döwründe edebiýat dilini men bilýärdim bu zatlary. B variant doğru deyip taýlaýarmy? Elbette C variant. Olan doğru ýöne kifeçede baba. Ol обычно orsorda что-то şonda bada. Men türkmenlerde görem kifeçede şonçyla elbette. Ödüm bilmemi ýa Özüm Mekan bilýär. Şalmedow? Evet. Özüm Özüm bilýär elbette. Şeyler bilen birinji tapyryň ikinji towandan Firuza sen bilmeye başardın mutlu ýaz. Elbette. Onu näme Mekan Şalmedow sizem ekranyny ünsürim. Haýyş dedim. Haýsy dürüst ýazylyş. A. Haýyş, B. Haýyşt, C. Haýyş, D. Haýyş. Bu конечно. Näme üçin pikirlenmän B variant taýlaýar? Haýyşt. Haýyşt diýäs. Haýyş. Ýazylyş ikinji mi kärdiýän pikirimçe belki ýalňyş ýanlanyň. Haýyş. Aýdylanda da haýyş Kömekli olacak dämi? edýän. A. Haýyş. Bu sözler näme üçin berýän köplenç internet ulgamyny ýaş olan ýerler ýalňyş ýazýar. Birinci. Haýyş. Ene şo bulaşdyk. Birinji ýa ikinji mi kärdiýän? Birinji ýa ikinji. Birinji ýa ikinji. Onyň dogry birinji ýa ikinji. Näme şo A mı ýa B mi? Haýyş. Haýyş. ikinji mi kärdiýän? Haýyş edýän. Haýyş. Tahat eşdilýär da. Öyle ýazylanna. Haýyş. Ýazylanna. Haýyş edýän. Haýyş edýän. Haýyş pikirin dogry diýip pikir edýän. Haýyş. A mı B mi? A diýäs. A mı? Sen menden gör. Şeýlelik bilen Mekan Şalmedow sen tassyn birinji tapyryň ikinji towany Yanlış bildim. ýalňyş bilerdiň. Eger B diýen bolsaň, ýa-da A dogry hakykatdan haýyş. Ta harpy ýok, köplenç ýalňyş ýazýar. Ýok, eşdilen olmasynda. Ol gepleşik diline ýöne diýýärler. Aslında haýyş. Ýalanlaryna haýyşt diýip gelýär. Arda ýalanlaryna da haýyşt. Proшу вас. Haýyş edýän. Ana şeýle bilenem ikiňden ikinji towaran bilmä başardyňar. Birinji tapyr üçünji towaly Firuza. Siz üçin şeýle Aşgabat şäheriniň taryhyna degişli. Aşgabat şäheriniň odolky ady A. Krasnoarmeysk, B. Poltoratsk, C. Leninsk, D. Komsomolsk.
Soyuz döwründäki. Yok. Aşgabat şäheriniň ozalky ady. Komsomolsk näme? Aslında Aşgabat şäheriniň döreş taryhyny bilýärmi? Yok. Okumadım. Aşgabat şäheri 19-njy asyrda Aşgabat diýen owan ýerine döredilýär. Ondan soň Aşgabat ady gaýdyp berilýär. Ýöne şa görnüşinde. Birine jaňat bilerdim. Kime jaňatça? Mümkinmi? Mümkin, elbetde. Kime jaňatça? Söhbet Kasimov jaňatça. Söhbet Kasimov diýip bir meşhur aýdymçymyz bar. Şoňa jaňat ýa Firuza. Görelim. Давайте. Алло. Alo. Söhbet Kasimov, привет, kome adam. Evet. Yaxşı oldu. Firuza bima daýdy. Kalayan Firuza oldu. O Hudaýa şükür. Ýatan apdyň dämi? Evet, tamam. Söhbet men şu wagt Mergenin gepleşiginde ýyllaryň zehin bäsleşe gepleşikde oturýan. Maňa şeýle sowal berildi. Men ýeke jemit. Söhbet salam. Salam. Şu wagt Firuza bir soraw düşdi. Olam jaňa edip kömek soraýa senden sowal şeýle. Aşgabat şäheriniň ozalky ady. 4 variant bar, şolaň haýsy dogry? A. Krasnoarmeysk, B. Poltoratsk, C. Leninsk, D. Komsomolsk. Baya paltarat olmalı. B. Poltoratsk bolmaly. Näme üçin Poltoratsk taýladym? Haylamak gerekken bilýän men bilişim boýunça. Sen bilişim boýunça Poltoratsk, dogrymy? Tamam. Aşgabat. Firuza kabul edýärmi? Bolä kabul edýär. Bor söhbet sawal. Tamam. Sağ ol Söhbet. Taňar altasyn. Poltoratsk diýip taýladymmy? Ol ýalňyş biler. Poltoratsk iň soňky D. Komsomolsk. Ну, bolä Poltoratsk. Poltoratsk Men taýladym. Dogrymy? bilýän diýdi. Arqyn. Şeýlelik bilen mehriban adamlar Söhbet Kasimov Firuza ýene bir bal alyp berdi. Dogry jogap Poltoratsk. Şol döwrüň revolýusioneri Pavel Poltoratskiň hormatyna ol wepat bolýar. Şoň hormatyna da Aşgabat şäherine Poltoratskiň atda kalýar, Pavel Poltoratskiň atda kalýar. Şeýlelik bilen şol bir arapda Poltoratsk ady. Men utanmyş Başarılı. soraw bilmädim. Bolä. Ol gawat gelmesen näme? Bilmädim derdim. Birinji tapkyrym, üçünji sorawam saňa Türkmeniň taryhy bilen baglanşykly. Ýöne bu gedek Aşgabat şäheriniň taryhy däl, Liwak welaýatynyň bir şäheriniň ýa-ni taryhy bilen baglanşykly. Liwak welaýatynyň Maňa bileýim. men şol üçin tepine berýän. Näme sen Aşgabat şäherini bilýärdim Poltoratskdan? Poltoratskdan. Ha. Aýyl men Dogry gaýladım birine Poltoratsk, aýlan birine Lenin. Dogry aýdar. İçinde joňa pikir edip. Firuza da ikisini taýlatdy. Men Leninskym garym diýip nemetdim. Evet. Böyle şeýle sowal. Liwak welaýatynyň Seydi şäheriniň ozalky ady näme? 4 variant bar. A. Petrozavodsk, B. Krasnozavodsk, C. Neftezavodsk, D. Sementozavodsk. Sementozavodsk bolar. Näme üçin Sementozavodsk? Daş baş neme? Daşbaş, Seyda bar gördüm, Daşbaş barmy? Sementozavodsk. Näde bilýärsin? Bilýän. Sen bulaşdyrjak bolýarmy? Şol ýanky diýenim bolarmy? Sementozavodskmy? Pikir edýärmi? Indi pikir edelim. Seydi şäherinde näme bar? Ahmet Seydat'tan beretler. Yok, şu ýerde Neftka da yok. O neftka ýok. Neftka da yok. Seydi şäherinde neftkady ýok, ha? Ýok. Bolma. Ene mehriban adamlar täzelik Seydi şäheri ýurdumyň bir iň neftkada baý tewitlerini bir galap bolýar. Mekan şalmedin pikirini görä Seydi şäherinde neftkada ýok diýerler. Hormatly Seydiň neftçileri, gaçylary öýkelemän. Ne diýip bolsa, siz toý edende mekan şalmedin çağıryp, şu taýda ýerleşýän neft zawodyny görkezersiňiz. Neftezavodsk mı? Oui. Elbette Seydi'nin nefti gaýtadan işleyen zavodlar toplumu diýip eşitmedinmi? Ay işte. Seydi şäherini ýurdumyzyň kuwatyny, ykdysady kuwatyny öz goşandyny goşýan zawod bar. Nefti gaýtadan işleyen zavodlar toplumu bar. Şoň hormatyna da
başta Nefti Zavod diýip at takylýar. Soň garaşsylyk ýyllaryna türkmene mahsus bolan ajaýyp at olan biziň watanşy ahirme Seýitnazar Seýdiň Firuzada bir aty. diýeni öýtdim ben. Öz oğlusu ýygaty boly. Sementa zavod. Firuzan bar maksadı näme? Bäşişde ýeňi şartlar. Ol seni bulaşdyrmak üçin diýär. Onlar hytrlyk ýok bolmady oňa. Menem hitir Bolýar derdim. bunam bilin halada dälmi? Ýöne çimento zavod bar berem Lewapda. Потому что biz eşitýärdik da çimento zavod. Eşitdin da o bardy. Lewapda. Yaman neme pikirlenmedim de bu niye aýdyp da menim maaş. Ну, конечно, Lewap. Ne qala ýok diýip oturdum. Ну, sebäbi Neft dağda bar da основной. Yo, o taýda bar ýöne Lewap welaýaty ören gadalbar bilen baýrak bolar. Bayır. Lewap welaýaty baýer otay. Koytunlarda da ütgoşuk tebiği bayır. O minerallar bar hakykatda. Bolýar kabul edýäs. Indi birinji tapyryň 4-nji sowaly Firuza sen üçin şeýle. Ene pikirlenmeli. Türkmen zenanlarynyň arasynda ilkinji bolup Türkmenistanyň halk bagşasy diýen hormatly ada kim münasip boldy? 4 san bagşy zenanyň adyny getirýän, şonuň haýsy dogry. A. Sülgün Meretgelliýewa, B. Nurjemal Adyýewa, C. Nawat Nurmuhammedowa, D. Akçygul Muradowa. Dörsüne birinci gede geçdiýän näde? Ya birinci yere geçtim o. Eşitdiňmi atlaryny? Eşit. Aýdymlaryny dinläp gördüňmi? Yok. Aýdymlaryny dinläp göräň. Ilk bada dinlersin. Indi öňünden ýatda diýen, belki bir hormatly derejeler hakynda maglumatyňyz ýok bolmagy mümkin. Şuňa halk planında diýilse, halk bagşy ýa halk artist diýilse, birinji at galanam berilýär. Ondan soň halk berilýär. Menem şu 4-nji variant. Dördüncü variant aýladymmy? Başta 4-nji variant pikir etdim ýöne. Yo, ente korkuklarına onu. Gurulmana okup oturýaryn aşağı. Gurulma gorkma. Ýalňyş bolsa ýalňyş, dogry bolsa dogry. Awa haýsy variant dogry? 4-nji variant. Dördüncü variant dogry diýdim. Ýalňyşam bolsa. Şeýlelik bilen hem sen utuş gadanyp bilmedin diýen jogap var Aşýanlar Mekan Şalmedow. Attanlykda utaýdym da Firuza. Dogry. Akçygul Muradowa Türkmen zenan bagşylarynyň arasynda ilkinji bolup Türkmenistanyň halk bagşysy diýen adam münasip boldy. Tırnaýçymdy. Görýärmi? Muňa näme diýerler? Hudaý kesin öyle. Muňa zenan intuitsiyasy diýilýär. Sever eşit gördüm de şolady. Eýlekil ikinji, üçüncü ýyl wapşe eşit görmedim. İkinci, üçüncüyü dinlegen. Gaty ulu bagşylardy. No, Türkmeninde. Bolýar. Seninle gülme goňşyňa geler başyna diýen Mekan Şalmedow güllüň inni saňa da şeýle sowal. Şunu bilmeden tomaşaçylar sen üstünden gatken güljekdirler. Onuň bek belli. Oğlun bagşy ady bilen tananan bagşy kim? Oğlun bagşy ady bilen tananan bagşy kim? 4 variant berýän, şonuň haýsy dogry? A. Sakyjek Barow, B. Kiçigelli Muradow, C. Gulbaga Akyýew, D. Gurbanly Jeniw. Oğlun bagşy Oğlunlukda oynan, şuğul bagşy umma sahaga. Sahar. Ýa şu sahaga diýdim. Gulbaga bolup bilmedmi? Ay sahaga mukaddulla oğlun nasıl oğlunlukda oynan sahaga diýip ağlaýmanla adam tutanaklar mukaddiýenler. Şeýlemi? Oğlun nasıl oğlunlukda oynan, şuğul bagşy umma nagayna. Şukur bagşy anam sit saylan. Mallagan ulunda sayran dutan sahaga bolmaly. Şeýlemi? Şeýlelik bilen Mekan Şalmedow sen birinji tapyryň 4-nji sowalyny bilip bilmedin. Diýsem, ýüzüň ütgeýä bilip bildin. Hakykatdan oğlan başlanmaly. Elde bu sorular ölmeden taşryp bir sormasy jagap. Ýok, berde Akepde Video Studiosyny hemmeler bar. O, ýodam bar. Yok berenen Nasıl diýerim bar? Ýüreginden yok çarjak. Ýüregiňe
karvalı olan var. Ana Balede olan var. Böyle Evet. yaşa. Bize çayım olurlar yani. Yani çay, onu kara çay içiyordum ama. Kara çiyan ekenim. Ne ama bağ oldu. Hakikten ne emrede zor çiyan yani. Böyle yaparım stapkırın en son koyu sovali şeyler. Sir gider deyip matuna tamıdan koşkusundan bir aydım aydiyalar. Köp namarda mal verip sen dun dünya gözü yoktu, gayrısı yok, sir gider. Geçti mi şolaydım? Sir gider demek ne hemen anladı ya. A. Yok olup gider. B. Dok olup gider. C. Şadiyan olup gider. D. Gamgin olup gider. Aydım. Kimden versen sonra neydi? Köp namarda mal verip sen dünya. aslında şöyle mal verip sen dun dünya olmalı dun nimet değil dünya değil mi? Allah. Sen dünya böyle başlıyor kemal ülkede ya da Gözü var. gözü gökte kaygısı yok sir gider sir gider ne mi manini anladı ya yok olup gider dok olup gider şadiyan olup gider gamgin olup gider ha Tak. tak Уже sözleri başta aydılığına gözü gökte kaygısı yok sir gider ona demek dok bolup gider da. mani şöyle yani Yani başta birinci bilen dördüncü de, inden olsa ikinciye gitti. Sözlerini yine bir sapar. köp namarda mal verip sen dun dünya gözü gökte kaygısı yok sir gider Dok bolup gider. dok bolup gider manisi mi şeyler bilen Firuza sen birinci tapkırın en son sovalına yanlıştım diysen kıynanarsın doğru ayttım dok bolup gider Seriöst? Ava. Be, öyle mi? Doğru berekella birinci tapkırına bulaştır beş ya. sovalını bildim eğer Wow. tapkırı dinamızdan arkayın valide olacak karval olacak içerisinde inni beşinci soval birinci tapkırın en son sovali mekan şalmedi fülçün şeyle Türkmen halk aydımlarının goğuriyan idinel Etadanam matmuna tamadan sözlerine döredilen aydımlar halk tadının ehemine aydılya halk aydım değil ya da matmuna tamadan sözlerine bir acayip aydım var yaxşıdır yaxşıdır biliyor Emma musun? zayırlı. Protein zayırlı bolu. Ana sonra onun üstünden vardım bulotu demek ne ama A. Zebra B. Taykar C. Maslıkçı kuş D. Baykuş Kim, ne mi grup? bulotuyunun sayetinde Bulut. yatinçan bürgüt penjetinde galan yaxşıdır diye. Matmuna tamamın acayip koşku. Yana neme diýerler? Bagşylar sözlerini ütgö diýerler. Meselem aýdýar. Bagşylar näle aýdýar? Adam oğlu bu dünýäge gelen sen at bilen awraýma Alanın yaxşıdır. Protein zayırlı. Sayetinde bolunan bürgüt penjetinde Galan yaxşıdır. Aslında näme bolmaly? Adam oğlu bu dünýäden ötüýünçä at bilen awray alan yaxşıdır. Gulotuyunun sayesinde yatınçam bürgüt penjetinde galan yaxşıdır. Yani ötüýünçä bilen yatınçam Şu dört var yani bu sanayında. Zebra, taykar, maslıkçı kuş, baykuş. Taykar. Taykar. Taykar näme? Taykar. Zebra yan Emma yavan kulun. Zebra mı, kulon mu? Zebra. Yo. Ne at ne No, zebra. eşek de ol. Renk näli? Akkara. Ala o. Balasat. O. Zebra. Taykar, Bu pencerede galan yansıtır. Maslıkçı kuştur. maslıkçı kuş, baykuş. Da- Doğru da- cevabım. Doğru. Anık cevabım näme? Şu masa. Maslıkçı kuş. Maslıkçı kuş. Bürgüt Bürgüt sayesinde dairesinden bolondan. bolondan. Bu pencerede galan ya mer dölünün yansı diyedi. Ha, kayır. Ne şeyler bilenem, mekan sanmaydı, senem, birinci tapkırım, beşinci tovarını bilmek. Başardan kutlayan, enem mehman tomatoslar, bir yenişe konup, mekan sanmaydı, 5 kelime söz aydar oldu, görüp, näme diýer.
qarradın ey könü dünya. Ey hemen qarradın ey könü dünya. Şakın sinmayın qarratma meni. Koynumda kalmasın içkilikine gel gele. Yaş kimin yaşayın qarratma meni. Koynumda kalmasın içkilikine gel gele. Yaş kimin yaşayın qarratma meni. Eni atagayını saylap aldım gözellerin ayını. O gıydın artık şoğluk toyunu gel gele. Erkanı görüyün qarratma meni. O gıydın artık şoğluk toyunu gel gele. Erkanı görüyün qarratma meni. Ey bölük bölük bulutların göçüşün. Ey bölük bölük bulutların göçüşün. Dağmaranın şişmeden su içişin. Koynuk kurap durman gökten uçun gel gele. Erkanı sinmayın qarratma meni. Koynuk kurap durman gökten uçun gel gele. Erkanı sinmayın qarratma meni. Dünyadan doymadım anan sözüne. Ey dünyadan doymadım anan sözüne. Ümsuğundan koyaymasam gözüme. Vatanın toprağın sürtüp yüzüme gel gele. Erkanı gezeyin qarratma meni. Vatanın toprağın sürtüp yüzüme gel gele. Erkanı gezeyin qarratma meni. Ey adam radı 100 yaşatadın. Ey erkim radı 100 yaşatadın. Ayırman elinden taşak dozunna. Ağa aydar kulağanın sadından gel gele. Ötede dalayın qarratma meni. Ağa aydar kul bağışının sadından gel gele. Ötede dalayın qarratma meni. Şakın sinmayın qarratma meni. Yine de gideyin qarratma meni. Mehman adamlar bir yıllarım Zehil Bäxeşi adlı gepleşimizin 6-njy sananyň 2-nji tapyryna başlaýas. Size ýatladypdyk, mehman adamlar öz video soraglamagy uğraşsaňyz, bizim mehmanlara şol soraglar beres diýipdik. Äder kisany illeşmeden video sorag gelip goşdy. Aşgabatyň ýalkymy Suudi Amerikadyndaky Delekana diýýän oglanlar öldürme soraglaryny ýolapdylar. Äder şol soraglar siziň dikkatyňizi ýetirýär. Firuza ekranın sürmen haýyş edýäs. Adam ben İslam günleri geçmişimizde katlaşanlara şeyle savalım var. Zülpün diyen aydının sahibi kiminki? Zülpü.
Zülfün diýen aýdymyň saby Ha, kiminki? zülfün Ne diýen. haýsy zülfüňden aýdaýyn? Aha. Ajdar hadek yastanyp genjin ahana zülfün dayda dayda dayda. Biz şol aýdyma institutda tans oynadyk ahire. Ha, institutda tans Da oynadyk. da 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 da. Kimin sabyna tans oynadyny ýadyr bilýärsin. Variantlar bar. Yok, variant yok. İkinci tapırda, üçüncü tapırda variant yok. Tans oynapdy ben. Tans oynapdın, gönü kimin sabyna tans oynapdın yani. Tanzip bolýanlar bilýärmi? No, biz şep çık gelip owadan. Söyle kiminki? Kiminenki? Sözleri. Sadı kiminki? Kiminenki? Mehmet Veli kiminen sözlerini sadı bolýyn. Mekan kumada da. Döwlet. Men kabul edýän. Karşıdaşyny kömek sorayan, Elbette. kabul edýän. Awa. Döwletke ýokdyrif diýdin ha. Aýdyan aýdymlary ýanky. Şoň meňde işte gözülsün bar. Men- Barda gözüm morunary. Barlagana mihman monsan gujawni kerendar dipmez bagile kyanky. Dutarda bagile kyanky. Farklı tanzip bolýanken o ýerde şoň gawadyrak däde döwletke lökdiýin. Karşıdaşyň kömegini kabul Kabul edýän. edýän. Kabul edýän. Ýöne karşıdaşyna eger bilse ýarmy tutup berilýändir. Bolýa. Bolýarmy? Bolýar. Kabul edýän. Dogry jogaby görelim. Sowalyň dogry jogap şeýle. Zülfün diýen aýdymyň sady döwletgeli öpdiýen. Ana şeyler bilen mekan şanlydy Sağ karşıdaşyna bir utuk gadan berdi. Mekan şanlydy sana da video sowal tomaşaçylardan gelip boşdy ekranym size. أنا من أسمع شيء بدأت أتوقع الماء لا أنا ما يعني تقدر تمكن Onu näme? Sen üçin ikinci tapgarym Sana Yunus'ta diyen video. mon Oo. diyen aydın Leyla Sadur divan yerine tren tutmasan halk artisti Leyla Sadur divan yerine Leyla Şadur diýip Türkmenistanyň halk bagşysy. halk bağıştı. Başlasın. Şuna dinle gördük onu yönettirdin şu at. Bir dadyny aýdyn. Ünni sözün dinläp görelmordan, aýdyşyn dinläp görelmordan, şo ýerde gaty aňsat. Iň soňky bendini ýadyna salaýmaly. Yok benden aydiya da Şo şahyryň ady diýýärdi. O. Kiminkidir öýdýän? Variantlardan öýdüm. Döwürdüşlerini çalarak sevdi, evindi. Kemine. No, döwürdüşler. Kitapları bardy mende. Çıkavat. Ha, okuýadym gerek urjy. Okuýardy mende kellemde ýaşaplarmy. Aýdar? Sana näme boldy mekan? Aýda. Sana ne? Ben onu örmem bile maksum. Ha. Konu da öyle. Alparjyn kömegini aljakmy? 10 alaqda yanlış malum. Sonra Söyleme. Mekan Salmeyev ikinci tapgarın birinci towarlyny, video towarly Alparjyn kömegini saýlawaly. Menem gülmer jogap aýdyp bilemok, ýöne häzir bir atyp itergi beremem, gönüş olsa şu jogap geler. Birinci tapgarda sana düşen towarly şäherim ady. Birinci tapgarda näme towarly düşdi? Şäher bilen baglanşyk. Seydi. ha şey Seydi. Da. Seyit nadar Seydin. Seydi. Seydi diýerdik. Nerede demem. Yanım şunu ağzadık ha. O ahırda zaman ay onu az Se- bilmeden se- var se- olaydınlarda. Yani doğru jogabydyr. Tomaşaçylardan dinleýär. doğalımın doğru cevap şeydi. Tanrı'nın modin aydımın sözleri eğitimler değil. Doğru. Böyle ikinci tapgarın ikinci towaly de himya dersinden Mendeleev'in kimik elementlerin periyodik tablitsasy, sistemanın tablitsasyny ýadyma düşen doğru değil mi? Kimik elementlerin adları var, şol elementin ýazarşy var. Firuzat aňa şeýle towal, şu haýsy elementi aňladýar, haýsy elementin aňlatmasy şu. Tak. A, G. Su anladýany bar. Her nämenki. Ve son formulasy var. Ha, formulası. Element. Elementin ady. O. Haýsy element aňladýar şu. Anlatma, ýöne anlatma bir formulada däl. G ile G. A, G.
Yo aslında Argentum. Argentum. Ha, Argentum. Yok. Ne metallar var? Омега? Нет. Ну, ахыртан же или другой anladı ya. Amerika ne için ahirette ne diyeyim? Omega bolan ok. Bu Omega'da. Men okudum bilýän şonu. No şu wagt kelýär. Gelen okda şu. Alp Barzin kömegi olan şu var. Böyle alt Resmi taýdan alýan, doğru da Alp Barzin Resmi kömegi taýdan men alýan. size soraýan. Kömegi. Sen menden soraýan. Menem sana şeýle diýip jogap berýän. Argentum bolanyny da bir gymmat bahal metal ýöne altyndan altyndan petrak metal näme var? Argentum. Net. Kümüş. Gümüş. Şu gümüş elementi şu. Gümüş elementin anlatması şu. Orsça näme bolar? Cerebro. Söyle bana. Ve orsça jogap berän. Tapadı, sen İngilizce jogap berdin. No problem. I can translate to our näme diýär tomuş şu. To our viewers. Public. To our viewers. Viewers? Viewers. Viewers. View sözünden tomuş etmek sözünden. Teretmek sözünden. Ha. Öyle şeyler bilen Alp Barzin kömegini aldım. Kümüş diýen jogap berdim. Jogap dogry. Mekan Jalmedov kimya tapana atnaýadymmy mektepde? Ay benim himem oğlum. Katibet tutýar gatnaman. 20-nji mektepde. Ha. Indi bekdýanyň miwesi barmy, ýokmy? Bu da element ne? Bu da element. Kimik elementin Element. anlatmasy. Fe. Feruza dedi. Ferrum. Çağda. Kime janysın? Jangada? Sana aýdyp otyran. Ha. Kime janga diýär? Olsun. Dostum. Özüňiz bilýänmi? Keremcan. Sana bolun ihtiyaç olmayan da ya. Kimiki elementte fe ne anlamı? Fe. Haýsy elementin anlatmasy. Haydi elementin anlatması fe. Kadarını konuşmuyor ya. Beylik. Oh. Ha? Haýsy? Demran. Demir mi? Haýsy? Google'dan soradın Söyle mi? Ha. Sağ ol Keremcan. Böyle sağ ol, tamam yapalım. Sağ ol. Yiyeceğin rahat ol bağışlansın. Evet. Kabul ediyor mu? Kabul edin. Demir mi? Şeyler bilen Mekan Jalmedov dostum orada yanlış jogap berdi. Ferrum ol demir del, ol hakykatdan ham demir. Tatlı dostum ýydylar diýerdiň gene. Yok. Hayır. Bilemedim. Bilämeli orada billi. Indik soalmaz orada geometriýadan. Geometriýa. Firuza. Ekrany ünsür gönüwürçlük. Şoňa gönüwürçlük diýilýär. Gönüwürçlügiň burçlary näçe gradus bolýar? 90. Burcun gradusy. Näçe gradus burç? Şäs. Men bilmeler şunu şu. Sen bilmeli şunu. Bilersin hem. Aydiyalara 180 gradus. Tam 360 gradus. Oo. Tak, 180. 180 mi şey? No, yok. Получается. Gradusları. Pol. Ondan näçe şey? 90. Näçe? Anamlaydı o. Tamam. Men başta 90 diýdim. Diýdim o. Sizden gorkýan. Menden gorkma, näçe menden gorkan? Ana başta. Tomaşa şu da gork menden. Adam psikolog. Ütköçen. Konuşup diyen on. Adam. Yok. Na samym деле. Ondan şu geçen gerek beşiklemede katnaşanlar. Başlanlar sürüyün boşalttım.
Yine sadakaydı oldu. Doğru değil mi Tolsan? Hiç mi? Doğru Tolsan doğru. 183. Oo. Bölmüş 90 gradı. Ağrında hakikaten aklıydım ama ben tolsanmış olayım ya. Oğlum yanlış olur dedim gayet. Benim ettim çok tolsanım nerede? Senin bilýän Tolsan. Vallahi da hem de bilýän bilen ok. Bir özü de bilýän. Geçelim nikah. Mekan şamede sana da geometri Yok, şeyleri şundan var. ben geometriden öpmeden ne var? Belki şundan bilersin. Ha, mekan şamede Yine bunun yüksekten yanım. mekan şamede yayvanlarına bilen burcun näçe gradusu var? 180. Doğru ettin yani. Şu 180 mi? Hava. Yankıdan aşağı da 180. 90. Aa. Näçe nikah diye? Yok, Burada orup durarlar. 180 gradus? Oo. 180 gradus ütköp değil ya. Aa. Beyle var, gün beyle var. Aa. Anladın mı? Option. Eğer 360 gradus 360 o da orada aylanmanın bir de tamam. Aa. Şuna ben bilýän ýa-da. Ýöne aljyra gel. İçinde de yakınıyım ediyor ya. Senin şu ya. Şu böyle. Şu böyle ya da be. Neye de doğdun? Çalarak yadına şu yerde gün çıkandan cevabı ya. Bula hisseden yanım. Validör karbon Ben hissedermiş o diyemem. Mekan. Ya yadından çıkarayım. Dediri. Şolam şu dan tolýada. Oraya kıyım değil mi? Böyle. İkinci tapırda ne şeyle soğal var. Firuze Tanga. O. Çağlık manını pediatr diýilýär. Yüreklik manını kardiolog diýilýär. Aydymçylyk manını kim diýilýär? O boja. Yani gönlün gönü Psikolog. adamdan sesi bilen işleşýän, ses bilen işleşýän lukmana kim diýilýär? Şas. Psikolog. Ses perdesini bejerýän. Vaka- Aydymçylan diýär, aydymçylan lukman diýär. Näme şu bu psikolog? Ve vokalist. Vokalist diýilýär. Vokalist. Tuğulama. Yanlış. Vokalist lukman hep düşünýär. Yok, Lukman değil, vokalist. Ha. Lukman öğretmen maddi diyen ne? Lukman yani. Lukman ne ötürü öğretýän? Ha. Ses becerýän Lukman. Owa. Ses perdesini Adı var bejerýär. yürüytü. Yürüytü şoňa Ha. lukman. Uğur var. Mesela Uğur var. çağı lukman, pediatr diýilýär. Ne bilýärsin onu. Owa. Bokurduk uğrunun işleyen. Uha gorlanos. Gorlanos. Näme şo? Ses beceren o olur. Ha, näme bejerýär? Gorla, Owa. angina. O derler yani sen diýänim derler. Ben bilip otur o da. Otalerinin gologa diýende orada lord doktora diýen lord. Lord, O der. o der. Gönlün gönü aydymçylan ses bilen iş tarşýandan lukmany var. Ses perdesini bejerýän. Ses perdesini ben becerdik gördüm yani. Adım. Onyalı atlı derlenim. Обычный Lukmanı. Yankı uha gorlanosa becerdik gördüm. Lor, vraç. Yani bir Başka. aydymçylar. Biz eşitlik gördük. Dünya meçhöründe atlı aydymçylar ama şoň ýaly lukmana gatnaýarlar, seslerini görkezýärler. Vokal, lor. Başka? Bilmedim. Eşitlik gördüm. Hiç kime zan edip bilen yok. Yok. Zan etmeyen alnım. Aa, Yani alpajdanım kömek sorap bilen yok. sonra Yani alnım. Karşıdaşındanım kömek alıp bilen yok. Yani Alnım. alnım. Onun Bollayım mı? kömekle bu torbi. Ahirki cevabım. Bunun variantları yok. Variant yok. Yani ön eşitlik gören adam. Men ne öyle sen eşittin mi, eşitmedin mi? No, pastayan değil yani atmıyor. Вообще bu kılıp durun atlar. Yok. Hemişe değilip görünen. Değil. Ondan. Gönlün var şoňa gatnap görünen. Bizim bilemok aydymçylanmaz. On ýar lukman bardan bilýän Bizde yok. Umuman dünýä lukmançylygyna Düşünün. şol bar, o bar. Türkmenistan'da barmış o Lukman. Bilmedim, gavat gelmedim. Mümkün bardır. Ondan bilemok. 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 Şeyler bilenem ahir ikinciden bäsleşin dowamyna Basılım. birinji ýeňiliş boldy. Bilmedim. Bilmedim. Yok ikincide berim yok. Ne zaman ýöne häzir sana berjek o balam hiç sen bilmeýän diýerler. Ben. O. Oran kazanadır.
Ol bilip Ol koyayım. doktor, ol Lukman, foniyatr. Yo, men bileceğim de lekeni. Foniyatr diýip Foniyatr. Foniyatr. Fani. Fon. Fani. Şeyden fani detmeli Aa. ya. Beceriyede. Faniyatır. Fon nimek? Fin. Tek diýmek Aa, da. faniyatır. Faniyatriýa diýip bir ýönetir Lukmansynyň bir Bizde bölümi bar. yok. Faniyatriýa. Men Faniyatr diýilýär. Faniyatır men öldük. Mene adama kavat gelen. Mene kamat gelin bak. Size faniyatr geregem derler. Näme öğretdi? Barýan toýa iPad'yny da lan. Size iPad Oy, tiýatry. pram. Dinga iPad. iPad oğlum. iPad'ın sebäbini aýda. Nebe iPad'yny? iPad'ın sebäbini aýtjak. Panorama. Käbir aýdymlar Owa. bar. Kompýuterde ýasalýan aýdymlary, Owa. olary hiçlik jowy aýtmak mümkin Canlı däl. aýtmak mümkin. Mümkin däl. Ne? Sebebi olary käbir aýdymlar pişirdirilip aýdylýar, davlenie toýda berilen ok. Olar uje kompýuterde ýasalmaly, poligomy, Evet. on studiýny aýtmaly. Şoň üçin Şoň bagışlaň. üçin bagışlaň ona faniyatr. Yok. Yok. Davleniýeli aýdymlar, Oğlum, tınçywan oğlum. aýdymlar. Eren zanbırlar para şu an benim halkımın şu kalavası yankı disk aydınlar oturttular. Ya. Şu an para bu Türkmen asıl aydınlar aydıp durun yürü şu an turda. Dayılarında şu bu stapsı olmalı. Ha, diskotek. O diskoteka olmalı. Ondan o diskotekanın juvo çalyan oluru o gradus yeter. Beren ok. Avu. Şu toyda bizim Ayı- şu an bir düşüncesi var. Öz aýdymlar. Şu toya gelip diskotek etmem kadiyarda sonra. Näme? Yo ne? Badalanda. Yani meni umman aýdýan faniyatr size gerek Şu däl. an yankı aydın ama var endi aydar fredip bolsa. Onu öz sadanlarla arkayın aydıp böyle yankı sana ortada tanzı ediyen çalış diyene ona et diyene onu erkan yerine dua ediyen. Ben özüme canlı ettim kaytam lezzet alayan onun öptürü şeyen bala değil. Canlı aýdylýan. Böyle gayratyny sor oğlum, Mirjany jogap berin. İkinci tapırda Mekan Şanmedov sana şeýle sowal. Eýeriň ýa gaňanyň ýonatynyň aşagyndan malyň arkasyna atylýan bölek ýumşak keçe. Näme diýilýär? Eğerin aşağına. Eýeriň ýa da gaňanyň ýonatynyň aşagyndan malyň arkasyna atylýan bölek ýumşak keçe. Eýer ýa gaňa gönü goýulanokda, Avu aşağına avu. şo türkmençe ady bar şoň. Men komagan mana nemen bar. Kömek almagyna hemen bardyň. Alyp barjyň kömegini alyp Allah, can ettin. Jam etdiň. Garşydaşyň kömegini alyp bilen, olam ýene bitoğlar bilir öýdüm ok. Toy men senden bilmiyorum. Ama şt bilýändir. Aytdı anla komagan. Yo men şu an doğru düşünemakda sonra. Men dilimde. Eğer var atın eğeri. Hava. Şonu bunu atın üstüne Ya koyup beyt düşündürmesene. Mal diýdi de. Gidip barýan. At net. Mal diýdiňiz aýany. Şo mallany şol ikisini. Yo at diýin de. Eýerdäne sygyra da. Men eýer diýip bilemakda oň adyny. At diýip bilen. Yo. Yo, Ya, eýer başka. diýýär. Sidlo. Sidlo, da sidlo. Na твоём языке sidlo. Yes. Şon aşağına keçe koyulýar. Şon ýörükde Türkmençe milli adı var diýär. Ha. Eýeriň ýa da gaňanyň aşagyny. Ýumşaçyk keçe. Näme diýilýär şoňa? Bir, iki. İkinci hatnama da. Sen näme? Yo, Kömek için koyalım. interesno, может men bilýändir. Kömek için. Böyle ikinci çıkarmak çak. Ç. İşte koyulýar. Üçüncü harfını mı edeyim? Ha? Öyle 3 harf diýen bolsa sonra. Yok. Üç harf badal altı harf. Böyle üçüncüyle maydayım. Ç. Üç harfını aytdım. Başka üç harfını son üç harfı kaldı. Çi. İçilik mi? Ha? Onlar da devam et. Ne kanşam benim yılların beyin basacağım demişim. Teyade de taptı. Ama içilik. Yo. İçilik. Sen buraya geçtir. Pol diyen yana ettin dayan. İçi. Yeni işten harp koşuyam. Ne mi? Ya, güzel. İçi. Yo men. Taşı diyorum orada.
Bilmedin değil mi? Yok, bir mut garaşım da bilirler. Bilmeyen vardı. Bilmeyen. Ya bolýar, moş Bilemem. biles eşlenir bu zady. Firuza, eşitlenir sen ömür boyu eşitmedin bilýän onu. Ha, onda sotadan da men goşunamam. Sen iýer diýende näme diýmeli wa onu aşağı ýadylýan adam bilmejek görünüp dur. Senem Sizin berýän. tejenli atda bilmedin mi? Ömürlük bolýany var ama. Ben minip görmedim. Şo näme dedim soramanyrs diýemdi. Sonra anladım derli var şu otulan ilerdi. Lanman aşağına koyuyor. Yerin aşağına. Ay o geçecek sana oğlum. Ne mi koyuyor dersin de geçip bir de bunu kanman o min gidiyor da. Ganlı. Kanman ne biliyor musun? Sidlo. İtida diye aslov. Eşeklere koyuyor. Bilmedim. Şeyler bilen film. İçi kara dedin. Bir soru var. İçi kara soru geldi. Eğerin ya kanlan yoğunatının aşağından malın arkadan atılyan böyle yumuşak keçe içirgi değil ya. İçirgi. İçirgi. İçergi. İçirgi. İçirgi. İçergi. R-G-I koşun. İçirgi. İçirgi. Ne bileyim o bana zeyde geçti. Birinci de yaşlayan mı? Benim birinci de yaşlayan mı? Ne dedi? Aslan. Ay böyle ya. Inni size ikinci takbırın son savali ağızcıya soru. Halipalan aydınlarından bir aydım eşitiriyor, her aydına ayretin aydım. Şol aydımı hayti halipa yerine getirdi. Firuza dinle. Dinleyen. Sağda öldüğün yerde ne diyeyim? Oldu mu? Sağdam söydüm aydiyan için bir adam değil mi? Söyle Yok. diyecek ha. Kimin aydiyanı bilmeli? Kimin aydiyanı Kimin aydiyanı bilmeli? Ödünüyaz. Şu aydımı hayt halipa etti. Ödünüyaz. Novatif'in yerine getiren aydı mı? Berekella. Şeyler bilenim ağzı tuval bilmeye başladın. Ve Türkmenistan'ın halk başlığı Ödünya Novatif. Mekan Şamedov sen onunla dinle. Değil mi? O da benim. Başında. Mekan cevabım. Hayt halipa? Sahara değil. Yok Sahara değil. Orada değil. Yakında. Nuriyat Bayram Sokak'ta. Şuna ne diye? Şoma medya. Hakikaten bir Türkmenistan'ın halk artisti Nuriyat Bayramov. Berekella. Inni näme ikinci tapırda dinge yekece tawala cevap verilmediňiz. Kalanlarına doğru cevap verdiňiz. Mehman adamlar, biz yıllardan zihin ve asaşa gep yaşamadan Altınistan'ın 3. tapırına başlayat. 3. tapırımız dine foto sorulardan ibaret. Şeyle bir ansat, şeyle bir ansat. Bira İngiliz dilini bilseniz,
Buram Türkmenin kadimden gelýän atalar sözlerini nakıllar birseniz yetik. Bir haýtymda aýratynykda 5 tane fotosora berilýär. Şol fotosoralarda hödürlenýän suratlar goşýan bolan Türkmenin kadimden gelýän ata baba gelýän bir aýtgylary, nakıllar, atalar sözleri emele gelmeli. Firuza barışda var, teňçe şeýler. Şu suratlar goşamda haýsy atalar sözü emele gelmeli. Barış surat näme anlady ya? And. And. No. Kim? Him. Uncle däje. Daý. Ünisti ne bilýän? Bilýän. Kim daý? Hem daý. Üçüncü surat näme anlady ya? Прогулка. Ýürek bar. Walking. Oh, Da. İngilizce aýtmadym ýa şeýle. Türkmence aýtmady. Ýürek bar. Türkmence nakıl emele gelmeli. Näzeret ýokarky üçdün goşdum. We daý ýürek bar. ýürmek. Ne? Aşağıdan dördüncü. Ve kim? hem at. At. Kelle. Kelle. Adyny aýtmalym. Yok adım. Okey, kelle. Okumak. Teach. Teach da. Read del. Ya, teach Öğrenmek. öğrenmek. Öğretmek. Öğretmek. Teach. Öğretmek. Учить. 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 Учиться der. Учить. Не, учить. Indi goş. Näme nakıl emele geldi? Hem daý hem daý ýöreýär. Hem atın kellesi. Atın kellesi, erdin atın kellesini oýardy. Yok, At aýratyn. Aýratyn o aýtmaly. Hem daý ýöreýär, hem at kelle öğretmek. öğretmek. Näme Türkmenin kadimden ata baba gelýän nakyllar bar. Ýöne men bilşime görä Türkmen diline elem aýtdym, kan o bilim okudum, doğru mu? Onu bilýän ýöne. Rus mektebi tamamladym mesela. Yarım Ors, yarım Türkmen. Şeýle mi? Aşağı üçin onun ata baba gelýän nakyl emele gelenler mekan şanlyk bilýän şonu. Hem daý ýöreýär, hem at kelle öwrenýär. Indi kelle Türkmençe başga näme diýilýär? Kelle hemem wagtda näme diýilýär? Beyin yok. Ya mozgda kelle. Kelle Baş baş diýilýär. Baş diýerler şonu. Hem daý ýöreýär, hem at başy. Baş olmasa gowralar. Evet. Boşayda şolu. Hem Daý ýöreýär. ýöreýär däl, bir ýerik bar ýaşo. Hem şo näme many çykarmalar opşy, ha? Hiç demek gelen okma. Şu at mesela bir şeyden de ikinci işe şorumla paralel ediyen, aşomla uğurda şey diyen de hem planla ediyen hem planla ediyen değil ya. Mesela buna aydalı ne diyelim? Dükkanı var ya. Hem dükkana aylanacak hem bırdat edecek. Şol bir vaktin devamını iki işeden de ululuyan atarak hem daimlere var ya. hem atıma hem atıma baş öğretiyen. O değiller açonu. Yardım açtı mı? Yok. Hem daimleri var yani hem atıma baş öğretiyen değil yani. Yok, eşit görmedim. Eşit görmedim mi? Ne istedin ne deyip orada? Bazı toyum değil mi? Nesip var. İtin anladı. O ne için aytmadım? Yok, itin anladı. Değildiniz. İtin anladı. O hem daimleri var hem atıma baş öğretiyen. Mekanşan edip teňçün fotosora şeyler. Hemen bilýän. Ayday. Kömek edecek mi? Kömek edeýin. Sen sorun sana da yardımcı olur yani. Hem hoz gerek hem hoz mürrügi. Gerek ella. Görüyorum niyetlerini bilsem kovaken. Niyet. Näme diýmek? Hem hoz gerek hem hoz mürrügi. Niyet. Üçüncü. Bilmem de. Hem hoz gerek. Hem hozun mürrügi. Hem hoz gerek hem hoz mürrügi gerek diýmek. Ýa bir tutup Firuza da yardım. Ya, gaýra. Ýa men kinalym.
Inni Firuza Ha. ikinci soal teňçü şeyle. Ha. Ha, şes. Samolyot uçup var ya. Näme samolyot? Näme uçur? Uçurun ady. Uçorun adı. Boeing. Ele şak. Ha, o markasy mesela. Markası ne? Boeing. Görününe mu şu tadı yalı böyle? Ben ken gözüm var. Il. İlgun. Ben Don't have. Ama İyilim olmasa ayının doğru. ilim günüm bolmasa ayım günüm doğmasın diýme. Ha, o. Berekellah. Ullun diýme gal berim. Ne ya tungan mı? Ha. Yok senden kömek sorma da var. Ha, Kömek öyle. soramyň onu. Onu aýtdym. Böyle sowwar etdim. O de. Bol ya. Ama ne oldu ya? Amerikan şalmedy. Teňçü sowar şeýle. Suratlar goş. Türkmenin atabadan gelen bir aýtgysy, atalar sözi ýa-da nakly emele gelmeli. Ýeke-ýekeden bir surat näme? İttürür. Bitiyor kervan geçer. Yok. Han kerwan mamy. Yaptı ya. Böyle birinci surat näme? İttürüyor. Yok, onu ýürmän. Tilkin ya. It. İt. Ha, it. İkinci mi? İkinci mit. Onu üçüncü suratta näme ýaly? Command. Kamant näme ýa? Kamant. Gel. Command. Come on näme? Ha, ne? Büyürmek. Buyurmak. Büyürmek. Ana. Ondan aşağıda. İtte öyle iken vurun. Ana. Etken buyurun. Ha, Ite buyurur, ite buyurunu. Berekellah. Ansar. Onu ansar, bay itin ansar. Böyle iki de kömür etmen öldü zaten çıkma. Öldürmeyecek olacak. Böyle. Böyle. Bilemem. Self. Näme? Öldürmeyecek olan diýdiňler. Şu Öldürmem an bil. şu söyledi yardım et şunu. Öldürmem bilinni. Öldürmem bilecek diýdim. Öldürmem bilinni. Self diýmek näme? Öldüm billah. El işimi kan. Öldüm bilecek diýdim. Öldüm Ulan bilinni. şu jaga şu söyledi aydıp berin. Soň izin öldüm bilecek olur mu dedim de. Öldüm bilecek bolmaň diýdim. Öldüm bil şu self diýen sözleri näme? Betmen de. Öldüm bile. Öldüm. Öz elin öz yakan. Self diýmek, öld diýmek. Öz elin öz yakan. Öldüm, öld Öld yakan. yakan. Berekellah. Hanna. Mekan Şalmedov. Ne dikkat ayı. Without. Birinci surat näme? Barашki. Baraşki. Sırrı. Sürü. Ana sürü. İkinci suratda İngilizce näme ýaly? Göremok dem. Yo şu men ne mi? Ne? Without. Without. Ne nokta şu? İngilizce. Kerzine. İngiliz dilini geçmedin mi? Geçenden oynuyor şu. 20. mektepte İngiliz dili mugallimine bardy mı? Without. Ne? Bilin, bilýärdim men bu sözümi. Without. Kiýlemden çykdy. Without. Göremak, net. Göremak del. Without you there otaydı. You Düşündüm. yok besti der. No, Without diyor biz. Without Siz you yok, dip bu aydımda. olmadı. Without you diýilende. Ende üçüncü surat kim? My Näme mayıp? Nisi mayıp? ayağı. Ayağı mayıp näme diýil ya? Ayağı kelti diýilýär. Çolok ya. Bolok ya çolok derler. Ma. Yani ne göre? Agsak. Ana. Agsakla ya. Sürü. Sırrı azatsız olmaz. Sürü azatsız olmaz. Ay berekellah. Gülce var tuğulama. Şeyp koyup durdular. Yo şöyle yankının işe düşünüyorum. Söylemeyin. Bol ya. Enni. Firuza. Bir yerde Rus sözüm var, İngiliz sözlerim var. Birinci näme? Moloko. Süt. Süt. İkinci. Mouse. Ben konu Mouse. Hava. Süt dağılır için su işler. Berekellah. Süt. Men paka. Mouse. Ağır abzigatsa. Bişmek. Su. Ağırda bir çağcı üflüye. Drink. içmek. Süt de ağır için suyu üflep içer diýmegi anladı ya. Hava. Ben yana tada ediyorum. Sen soğudu diyen. Soğudu.
Şol soragy. Mekan salmaýar. Barış turat Hayat hayvan gelen şeyim yok mu? Be, sen tuğulmam. Ay, dur. Sen özürsün. Aydın bir şeyde olur. Summer. Leta. Ja. Yaz. Thomas. Niemang letasi. Ja. Thomas. Samma Thomas. Ay bir daha biz Levat'ta yaz yazdıktan sonra bir baktık. Thomas. Bircim. Thomas. Bilmedin geç ay. İndikilere geç. Belki indikilere koşanda var. Valla sen bile. Nakıl emine gelir. Ne mi banka mı? Ayağım bilip oturuyorsun ha. Şunu var ya. Bircim. Ne menin işe olamak şu ne? Rolya İngilizce. Bircim Thomas. İngilizce'den aydıp ver. Thomas. Aşağı kam. Winter. Ne mi? Thomas derler. Karşılıklayın. Katıl ne mi? Karşılıklayın. Kış. Winter. Kış. Summer, winter. Summer demek Thomas. Thomas. Winter demek kış demek. Enne näme beýle suratları mekan. Ne mi? Saçağına diyen yani. Saçı anladın o. Kellim. Kelletini hem yokurtunu anladı ya. Bir. Kellem in yokurt bölüğünü anladı ya. Böyle ya onu bilmesen indi kaya çay näme diye. Burada kaynap durdu olur mu? Kışta gazan kaynar. Kaynarmış o. Kaynar mı? Gazan. Thomas bilen kış bilen bağlanışık näme var mekan? Thomas. Var şan ya Thomas. Thomas lepesi kaynar. Yok kaynamaz. Kaynamadığın. Thomas lepesi kaynar. Kışta Kış gazan kadın kaynamaz. kaynamaz. Thomas lepesi kaynamadığın. Kış kadın kaynamaz diye anladı. En son Yılanın iğrenen näme? Narkıl o da hin. O da hiinin ağını ötürdüğüne anladı ya. Yılanına heyt demek, iğrenmek, narkını tuğrat var, hiini tuğrat var, hem üstmek var. Şeylerik bilenem, sonra olan himmetini bilmeyi başardınız. 5. varlar. Şimdi hasap boyunca seyrediyat bulun. Ben ikinciden den bağlanıp sana. Şeyle mi? Sen yarım tuk demiyorum dedin. Menem. Öyle ya yarım tuk aldı. Şeylerik bilenem ikinciden den utuk kazanmaz. Men marar denen masalan tutturmanın belki koyanın. Bolmasa ben utyadım diye. Yo onun ne? Onun anlattığı. Onu mekan salmaydı. Denlik bolsa gol yemen. Men tutmaktan korkamok. Ken dinan maskalar anjıtmacak bolum. Şoň üçin anjıtma diýen aýdyp aýdyplar. Nene görýär? Bolor anzıtma diyen.
ditwanı dosti Bir sen övünüp bolur aşk dosti Tecidin başına ditwanı dosti Nerede bolsan dost yarını unutma Nerede bolsan dost yarını unutma Şahir Aydar halatsın kısidini Kıvvet etmem özgüydün gülünü Adarın gitti şekerler denini Ot basayıp komşu olamın jıtma Ot basayıp komşu olamın jıtma Kevemenim kar atamın jıtma Mehman adamlar, şunun bilenem yılların zehil bäsäşi adlı gepleşimizin 6-njy stanine geçip tutarýas. Gepleşiň netijesi boýunça Mekan Şalmedowň, Firuza Roziyeva deň utuk kazandylar. Bu gepleşimizin ikisem ýeňişli boldy. Beýas, hem rusça etler dostluk ýeňdi diýilýär-de. Elbette. Dostluk ýeňdi. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ata-watanymyzda toýlar toýlaşdyn, şol ajaýyp toýlarda da hyzmat etmekside endi ama miýetler etsin. Mehman adamlar, biziň ýyllarlaryň zehil bäsäşi adly gepleşigimizi ýurdumyzda meşhur Akepleri video studiosy ýadga geçirdi. Gepleşik baradaky tekliplerinizi men YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýazyp uradyp bilersiňiz. Mihmanlara öz berjek sowallaryňyz bar bolsa, onu video soraw görüşünde Akepler Video Studiosynyň email adresine, email salgytyna iýerip bilersiňiz, ýollap bilersiňiz. Yeni bir yola size berk can sağlık uzak ömür arzu edýäs. Hormatly arkadaşlarymyň saýysyna ýurdumyz güllap gulaşdyn. Edin arkadaşlarymyň iýlük bäfit beýik işler mundan beýlem rowan jartyn Türkmenistan watanymyz atudy hem parahat bolsun, janyňyz sag bolsun.